Warner Brothers meşhur kinostudiýany öğretmeye başladylar. Germaniýaly egneşik satyjy Karl Laemmle Universal Pictures kino kompaniýasyny öğretmeye başladylar. Metro-Goldwyn-Mayer bolsa Russiýaly demir galynlarynyň satyjy Louis Mayer açan elbetde kino kompaniýalardyr. Hollywood'un stansiýasyna düşürilen tarihte ilkinji dolmetrajly kino Inday denanyň ýan ýollaşy diýilip adlanýardyr. Eýsem hemmämide tanış Hollywood diýen ýazgy haçan hemem näçe döredipdir ýazgyň öýdi. Onun hakyky harpyň ýeni 9 metr, boýy bolsa 15 metr. Hollywood'un ýene bir täsirligi Şöhrat Alleýewi. Alleýede ýan ýodalaryň ornuna plitalarda beýşur çyllyzlar ýerleşdirilen. Olaryň içinde dünýä meşhur aktyorlaryň, saýlanlaryň, prodüserlaryň, hakyky hemem oýlanyp tapylan gahrymanlaryň atlar ýatyr. Ýyllardan hemmesi ýerde asfaltda ýerleşýär. Ýeke jetinden gal. Diňe bir ýyllyk olardan saýlanyp diwarda goýulypdyr kimdigini bilende. Olam meşhur boksçy Muhammed Ali bolupdyr.